Milli parlamentin ýolbaşçy Belgiýa padşalygynyň Türkmenistanyny täze bellenlen adatdan aşar we dolu tyýarly elçisini döwlet başçylarynyň adyndan Türkmenistany işe başlamak bilen gutlap, iki ýurduň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmegiň bähbidine gönükdirilen jogapkärli diplomatik wezipäni ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzu etdi. Hoş niyetli sözler we bildirilen mehman söýerligi üçin hoşallyk bildirip, Belgiýanyň dowlat tyýarly wekili, Belgiýanyň padşasynyň garaşsyz bir tarap ýurdumyzyň durmuş ulgamynyň ähli urlaryna ajaýyp üstünlikleri gazanmak ugruna ýygyderli tagallay diýen hormatly prezidentimize hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyza iýberen mehirli salamyny, iň gowy arzularyny ýetirdi. Netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyny Belgiýanyň elçisi, döwletimiziň alyp barýan içeri we daşary siýasatynyň eler tutulýan ugrulary bilen giňişleýän tanışdyryldy. Umum bähbidlen hatiresine giň halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak bu siýasatyň möhüm ugurudyr. Ýurdumyzda alynıp barylýan giňerimli özgertmelere, daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň gazaklanmalaryny göz öňüne tutup, milli parlamentiň ýolbaşçysy halkymyzyň bagtyýarlygynyň, rowaçlygynyň bähbidine, watanymyzda durmuşa geçirilýän giňerimli işleň esasy maksatlary we wezipeleri barada gurrun berdi. Durmuş ugrly döwlet siýasatyna aýratyn öňç çekildi. Onun çeklerini ýurdumyzyň ähli künjeklerinde, döwrebap çağlar baglarynyň, mektepleň, lokmançylyk we ilmi merkezleriniň, sebitde ýeri sport we meden desgalyň, oňaýly ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşyklary batly depkinne alynıp barylýar. Söhbetleşiň dowamyna iki taraplyň we köp taraplyň esasy, çeýrek hem iri halkara guramalarynyň hem-de düzümden çäklerini, üstünlikler alynıp barylýan döwletara hyzmatdaşlygyň möhüm ugrulary barada pikir alşyldy. Türkmen Belgiýa parlamentary gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň mümkinçilikleri maslahatlaşmalyň aýratyn meselesi boldy. Bellenilşi bu gatnaşyklaryň giňeltilmegi, siýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, meden insanperwer dialogyň işleňleşdirilmegine ýardam eder. Duşuň ahyryna Belgiýa padşalygynyň Türkmenistanyň adatdan naşar we dowlat tyýarly elçisi, mejlisiň başlygyna iki ýurdun arasynda dep bolan hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmakda hemde dostluk gatnaşyklaryny mundan beýlekde berkitmekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyna ananyrdy.